Onga hormatly mehmanlar, mehriban bize seyrediyen iziz tomaşaçylar. Onga bugun dayanşan bir aýbölegini gelin alçy dawarasyndan size iň bir gyzykly pursatlary, owadan pursatlary siz mehribanlara ýetirýär. Şu ajaýyp pursatda aýböleginiň mehriban joralaryndan, şeýle hem iň ýakyn insanlarynyň ajaýyp gutlaglary siz mehribanlara ýetirýär. Dayanç ýurjym bilen bagtlyja ýaşa. Aýa joram dayançynyň tutýan durmuşdaýyn gutlaýan ramy guluplar. Aýa joram dayançylan bagtly. Dayanşan aýböleginiň bagt toýu durmuş toýu Russiýanyň Oryol şäherinde iň bir gözel künjekleriniň biri bolan ýadgarlyklar toplumynda dowam edýär. Biz bolsa şu ajaýyp pursatda Dayanşanyň mehriban dostlarynyň odan toý arzuwlaryny dowam edýäris. Ýyllara nesip bolsa ogul toýunda, gyz toýunda oturmak inşallah nesip etsin. Dayanşan bagtly ol, koşagara. Daýkam bagtly ol, görjäň ogullyk bolsun Allahdan, bagtly çümüp berýän. Şeýle toýlaryň ýygydan ýar bolmagyny tüýsürekden dilek edýäs. Jalaryňyz sag bolsun.